Gadim wagtda bir adamyň 3 tane ogly bolupdyr. Şol adam şo oglaryny iň aňyr başy şo döwrüň iň ýokary okuw jaýlaryna okudyp alyp berdiripdir. Bir gün 3 oglum ýanyna çağırypdyr. Oglanynam ha meňe ýagdaýym agyr bir side ölmäkem wesiýet edeýin diýip çağırdym üçüňizem. Bir side öýlendirip toýuňyzy görjekdim bolun, olar maňa nesip etjek gel ekeni. Ýöne şu wesiýetimem diňleň. Siz gaýg etmeň. Size öýlenjek puluňyzam men ýygnak goýdum ha. Men ölerin aladamy sowdugyňyzdan soňra şu gapdallaky erik agajynyň düýbüni bir küýde gadal gömüp goýdum. Alyň deň derman paýlaşyň diýipdi. Adam şondan soň 3-4 günden soň ölüpdir. Şo wesiýet etdikden soňra. Ýanky oglanlar kakasynyň 3-sini, 7-sini, 40-syny soňup gelne şo ýanky kakamyň diýen gyzylynam alaly paýlaşaly öz aralaryna maslahatlaşyp ýanky şo erik agajynyň düýbüni gazypdyrlar. Görseler hiç zat ýok, gyzylla ýok, hiç zat da ýok. Hakda boş küýdesem ýok. Bular biri bilen dawalaşyp başlapdyrlar öz aralaryna. Ulu keçiden görýär, keçi ullan görýär, biri ortanjydan görýär. Olam şo döwrüň ýani tire taýpa döwrü şol her tireň taýpaň hany bar eken. Şol öz hanlaryna gidipdirler. Baryp gurrun ertdirler baryp hana. Kakam ölmedinden öňürti wesiýet etdi bize. Öldüğümden soňra deň derman paýlaşarsyňyz şu erik agajynyň düýbüni bir küýde gadal gömdüm diýdi. Bizem açyk görsek hiç zat ýok eken diýipdir hana. Biziň haýtymyz Alla şonu bir çözüp berdiň. Hana aýtdyr, ýok men bunu çözüp bilmedim. Bir siz kaza gitseňizler. Kaza diýäni häzirki suut bolýar. Kaza barbam gurrun ertdirler. Kazam çözüp bilmendir. Kazam aýdypdyr, siz paşa gidin, paşa çözer bu ýal meseleleri. Paşa maşgalasyndan bolan paşa çözer diýipdi. Aýşa gelip bolsaň öýüne gelip goşun dögüp 3 olup paşa tarap urapdyrlar ýankylar. Ýolda gidip barýarlar eken bir ýoğdajykdan. Şu ýoğdajykdan bir düýen aýagydy görünipdir, düýe geçip gidipdir. Soň ýanky ulogly şol adamyň ulogly aýdypdyr. Bäh, düýe geçip gidipdir, düýeňem bir özü kör eken. İkinji ogly aýdypdyr. Düýen guýrugam ýok eken. Körpeler aýdypdyr ýanky. Düýäň üstündäki buğday eken. Ay bular şey dip öz aralaryna gepleşip ýolunda dowam edipdir. Soňra bir adamyň bir aýagydy görünipdir. Bäh, aýal adam geçip gidipdir bärden. Diýipdir ulsy. Ortanjydan ödem gowrel ekeni diýipdir. Körpeler aýdypdyr. Ödem gaçyp barýan eken birinden diýipdir. Ay bular ýene şey dip öz aralaryna gürleşip ýolunda dowam edipdir. Biri çakypdyr, eli taýakkyl, düýe görmediňizmi diýipdir. Düýäň bir gözü körmü diýip. Hawa. Düýäň guýrugam ýokmy? Hawa. Düýäň üstündäki buğdoymy diýip sorapdyr. Hawa. Ay ýok görmedik dedi. Oho, onu nähil görmedik diýäňiz. Düýäň bir gözü kördigini bilýäňiz, üstündäki buğdoýdygyny bilýäňiz, guýrugy ýokdugyny bilýäňiz. Onu edip görmedim diýäňiz. Siz men düýämi alansyňyz diýip. Biz özümizem dawaly paşa barýar. Öz aramyzda dawamyz var çözülmedik. Senki inilişni bolýar. Senki artykmat bolýar berdi. Aýyo menem siziň üstüňizden dawam bar diýipdir ýanky.
Ýörünne biz bilen gidiber goşullygyny. Sen hem derdini düşünürörsiň dedi. Ýene bir algap çykdyr. Aýalym görmedim diýip. Aýalyň diýipdir, gaçyp barýarmy diýip sorapdyrlar. Hawa gaçyp barýar. Özüm gowrulmy diýipdir. Hawa, ýok görmedik diýip. Bu nähili aýalymyň gaçyp barýany bilýäňiz, gowrullygyny bilýäňiz, ony nähili görmedik diýäňiz. Siz bir zat edensiňiz diýipdir ýanky. Ola ýarkylar ýene da aýdypdyr üçdogan. Bizim özümüz hem o dawamyz ýetik. Biz öz dawamyzy çözüp bilemiz. Oktenki soň artyk mat bolýar. Bizim haş paşa dawamyzy çözdirmäne barýar. Menem sizden dawaçy diýipdir. Ýörünne diýip munam goşup gidipdirler. Az ýörep, köp ýörep ýankylar paşa bartdyrlar. Paşa bartdyrlar. Paşa bartdyrlar 5 bolup. Paşa da aýtdyr, näme hyzmat bilen geldiňiz? Ilki şular çözüp urat, odan biziň üçümizi soňra çözersiň diýip. Şu ikisiniňki artyk mat bolýar diýip. Näme boldy diýip. Paşahym düýämi ýitirdim. Düýämiň gözü ýokdugyny bilýärler, guyrugynyň ýokdugyny bilýärler. Üstüniň buğdoýdygyny bilýärler ýüküniň. Görmedik diýärler. Şular alan bolmaly men düýämi. Siz şonu bildiňizmi hawa? Ony et bildiňiz. Bir ýodajykdan ýörep barýardyk. Ýodajykdan ýörep barýardyk. Bir tarapyňa ýanna gowy, bir tarapym erwet. Düýe şo gowy tarapyny hiç ýyl görmändirem. Diňe şo erwet tarapyndan agdurtdyr. Bu tarapyny görmändirem, bir gedege magdurmandyr. Şoň üçin mene gözü ýok diýdim düýe. Ulty jogap berdi şeýdi. Kiçdem aýdypdyr. Menem şol düýe bir gumalaklarna şol ola dedenne seçelenler gitýär bol mümkin bir gaçan ýerine durupdyr, o guyrugy ýok diýdim. Eýleksem aýdypdyr. Şol üstüne bir buğdoy goýupdyrlar bolan şol düýäň üstünden dökülip bartdyr. Ýoluň özünde bir iki däne buğdoy gaçyp bartdyr. Şoň üçin otaň buğdoy ýükü diýip aýtdym menem. Ýanky aýtdyr paşa, bar seň düýäň göreni ýok bular. Bular seň düýäň almandyr diýip kok görüpdi. Sen näme? Menem şu aýalymy ýitirdim. Aýalymyň gaçyp barýany bilýärler. Gowrullygyny bilýärler. Görmedim diýärler diýipdir. Aýalymyň gaçyp barýany bilýärler. Gowrullygyny bilýärler, görmedik diýär diýipdir. Şeýlemi hawa? Näme üçin gaçyp barýany bilýäňiz, gowrullygyny bilýäňiz, görmedik diýäňiz diýip paşa sorapdy. Bir ýolun aýagy gördük. Aýal adam geçip gidipdir diýdik. Bir inçecik aýal adamkydy belli bolup dur aýagyndan. İkinci dem aýdypdyr. Şu meneme ädim arasy uly bolun. On has uly ekeni. Şoň üçin gaçyp barýan eken diýdim diýipdir. Üçüncü aýdypdyr. Şu ödem bir ökçe agram berip gidipdir. Menem gowrul eken diýdim diýipdir. Şondan bildik biz göremdok diýipdir. Paşa da aýtdyr, baryň, senem git. Bular seň aýalyň görmändirler. Siziň näme şikayatyňyz bar diýipdir. Paşa sorapdy. Paşahyň biziň şikayatymyz uly. Kakam ölmäge wesiýet etdi. Bir küýde gazal gömdüm. Sizi öýür bilmedim. Siziň öýlenmäňize hemme dadyňyza ýeter bundan soňra gowy ýaşamana. Diýip bolan şu alajasyny soğup, şu üç dogan bolup şu taýyny açdyk. Şu erik agajynyň düýbüne gömdüm diýip aýtdy ölmäge.
Açsak kadalla yok, hiç sattı yok. Odan birimizden guman gittik. Yani sen alantıň diýip. Şonu ýaly dawamyz başlagym diýipdir. Hana bardyk, öz hanymyza bardyk, olam kada gidiň diýdi. Kadam çözülmedi, siziň ýanyňyza uratdy diýipdir.